Erdoğan Berdimuhammedowy tanapyň açylyşyna çağırdy. Ol gatnaşmady, gülönçüler diýilýänleriň de ykbaly nämälim. 12-nji iýulda Türkiýanyň Eskişehir şäherine 5 ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagyna Trans Anadolu gaz geçirjisiniň açylyşy boldy diýip Türkiýanyň döwlet ýetçiligine Anadolu habar agentligi habar berdi. 2-nji iýulda Recep Tayyip Erdoğan bilen Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasyna Türk tarapynyň başlangyjy bilen geçirilen telefon töhbetdeşligini Erdoğan türkmen kärdeşini dawara çağırypdy. Ýöne Berdimuhammedow açylışa gatnaşmady. Açylış dawarasyny eden çykyşyny Erdoğan energiýanyň ýüpek ýolu adlandyrylýan Günorta gaz koridorunyň esasy sütüni bolan Trans Anadolu gaz geçirjisiniň açylyşyny amala aşyrýar idi. 2018-nji ýyly Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ulan eden Berdimuhammedow bu halkara taslamanyň açylyşyna gatnaşmady. Ýogsam döwlet ýetçiligine TDH 2-nji iýuny güni Türkiýanyň prezidenti bilen Berdimuhammedowyň arasyna Türk tarapynyň başlangyjy bilen telefon töhbetdeşliginiň geçirilendigini, onuň dowamyny Erdoğanyň türkmen kärdeşini tanapyň açylış dawarasyna çağıranlygyny habar berdi. Habaryň mazmununy bu çağkylyga diplomatik ýollar arkaly bellenlen tertipde garalar diýilip bellenip geçilipdi. Asliyetini azatlygyň hökümete ýakyn çeşmesi mundan has ol agdalýan telefon töhbetdeşlik barada maglumat berip, ýokurkyny açylışa çağırýarlar. Çağkylyk kabul edilendigine garamazdan ol oňa gatnaşmaz. Munyň özü onuň Türkiýe we Erdoğana bolan gakaryny açyp görkezýär. Ol gülönçüler diýilýänleri kötäp türkleriň göwnüni awlaryny öýtdi. Ol türklerden kredit sorady ýöne olar kömek etmek isleýän sebäbi bizde bergini ýzyna töläre ýagdaý ýok diýipdi. Ýene-de bir bellemeli ýagdaý şu wakalaryň töwereginde başga da bir geň tötenlik bolup geçýär. Ýagny azatlykda 30-njy maý güni hyzmat hereketi diýilýänler bilen gatnaşyk saklamakda guman edilip, odak möhletli türme tutuglugyny hökm edilen Türkmenistanyň gülönçü diýilýän 18 raýatynyň gadyr gijesinde geçiriljek günä geçişlikde azatlyga goý berilmeginiň ahmaldygy barada bir-birinden garaşsyz iki çeşmeýäniň habar bermegine maglumat çap edilipdi. Täsin tötenlik maglumatyň çap edilmeginden ýagny 30-njy maýdan henüz 3 gün geçip geçmeýänkä 2-nji iýulda Türk prezidenti Erdoğan türkmen kärdeşine jaň edip onu orada bilen gutlaýar. Tanapyň açylyşyna çağırýar we töhbetdeşligiň dowamyny başga da özara gyzyklanma bildirilýän wajyp meseleler ara alyp maslahatlaşylýar. Şeýlelikde uzak möhletli türme tutuglugyny hökm edilen Türkmenistanly gülönçü diýilýänleriň gadyr gejesi münasibetli günä geçişlige iýilip iýilmänlikleri häzirlikçe nämälimligine galýar. Tanap barada aýdylyny bu halkara taslama Günorta gaz koridorunyň bir bölegi bolup, onuň üstü bilen Bakunyň gazynyň Gürjistanyň we Türkiýanyň üstünden Gresiýa, Ýewropa aktyrylmagy gödeňinde tutulýar. Dawara Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko, Serbiýanyň prezidenti Aleksandr Vučić, Demirgazy Kipr Türk Respublikasynyň prezidenti Mustafa Akıncı we öýesi Recep Tayyip Erdoğan gatnaşdy. Erdoğan açylış dawarasyny eden çykyşyny bu taslamanyň başlangyç kuwwatynyň 16 milliard kub metr TV gazy deň boljokdugyny, agdalýan mukdaryň 6 milliardynyň Türkiýe galan 10 milliard kub metr mawy ýanygyjyň Ýewropa aktyrylmagynyň gödeňinde tutulýanlygyny, galy bertide taslamanyň kuwwatynyň bildirilýän talaplara laýyklykda ilk 21 milliard kub metre soňlugy bilen onuň 31 milliard kub metre çenli arttyrylmagynyň gödeňinde tutulýanlygyny aýtdy. Türkmenistan Transgazar gaz geçirjisini gurmak arkaly tanapy birikmäge isleg bildirýär. Ýöne Orsiýet bilen Iran arzu edilýän taslamanyň Hazaryň gurşugyna ziýan ýetirjekdigini aýdyp, muňa garşy çykýar.